Siz men üçin eň ýagşy ynsan. Muny har gün aýtaman dada. Borligingiz o'zi baxtligim. Sizdan qayta qaytadan dada. Ko'zingizda yoshingiz o'sha. Kuldirdingiz dog'lar So'rab hammadan dada. Shifo so'rab Allohdan dada. Ey dadajon, bir balam Mardu nomard og'ritsadim. Dadamga aytaman dedim. Siz mening quvvatim, kuchim. Siz borliga qo'rqaman dada. O'tgan uchun, xora uchun, o'yinchoq uchun. Soyda shirin choy uchun. Sizga rahmat aytaman dada. Ey dadajonim, bir baland tog'im dadam, qadri osmonim. Şimdi sayda gyzymyz Perçinay abla uzakda bolansoň Türkiýe döwletinden telefon arkaly sizlere bir bir arzuwlaryny goýberdi. Şolary eşitdirmäge rugsat ediň. Ey dadajonim, bir baland tog'im dadam, qadri osmonim. Dede canım, canım dedem. Doğum gününüz kutlu olsun. Hayırlı yaşlar dilerim. Allah'tan sağlığınızı dilerim. Mutluluğunuzu dilerim. Her daim. O güler yüzünüz hiçbir zaman solmasın. Annemle beraber hep mutlu günlerde yaşayın. Karıp mırıp, neme deyin, nevrelerin, çevrelerin, oğlunuz, oğullarınızın, kızınızın bahtına kuvanıp yaşan dede. Hiç karıma. Hemşe şunki tek gülüp durun. Neme deyin başka? Sizin varlığınıza bin kere şükrederim dede canım. Allah başımızdan eksik etmesin. Sizi hem enemi hem hemmemizin üstümüzde dal tek durun. Varlığınıza şükür olsun bin kere Allah'tan. Sağlık, sıhhat hemişe dede, canım dedem. Öpüyorum sizi çok çok. Dedem aşkalamın adından bir kiçkineyle padarkamıyan poşuma ruhsat edin. Enem bilen bile bile karıp mırıp yan başalayıp çayları içip içip yaşamak nasip etsin hemişe. Ay sağ ol, sağ ol. Öptüm sizleri. Sizi hem, enemi hem, ikimizi hem bile bile. Indi ştaýda eň esasy sürpriz sowgatlarymyz bar. Perçinay ablaň adyndan. O da sürpriz. Bolmady.